On bäşinji jelese terjüme-i Kuranymyzdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz Dersimiz gelip ýetdi terjüme-i Kuranymyzdan on bäşlenji jelese. Sure-i Bakaradan 51-nji aýada geldik. Gürrüň Beni Israýylyň kowumynyň gürrüňi. Beni Israýylyň kowumy ýehudylar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wagtynda Medinede ýaşap geldi. Üç däne ulakan galalary bar. Has bir otada jaýgalary bar. Muşrikany Mekke şo Mekgäň kafir muşrikleri-de şolary bir ähli kitap, kitaply, pygambarly, atly, abraýly, sylagly diýip şolary gözleýärlermişdikler. Elbetde muşrikany Mekgäň özleri-de özlerini bidin tanaýanak. Olar-da özlerini dindar bilýärler. Biz Ibrahimi diýerlermişdik olar. Biz Ibrahimi diýerlermişdikler. Ýehudileriň eddasy barmyşdyk? Ýok. Ybraýym pygamber biziňki. Onsoň Mesihiliň de etigady barmyşdyk? Ýok. Ybraýym pygamber biziňki. Ybraýym aleyhisselam bir şahsyýet ki, külli jahanda şony her kim özüniňki etjek bolup başlagaý. Şonda has bir şahsyýet. Amma Allah tebarek we taala olaň üçüsini red etdi. Ma kana Ibrahimu ýehudiýa. Ybraýym aleyhisselam ýehudi däl diýdi. We la nasraniýa, mesihi de däl diýdi. Hristian diýýär-de gaýrakylar. Ybraýym aleyhisselam hristian de däl, mesihi de. Kim onda? Welakin kana hanifa. Batyl zatlardan göwresini çeken, batyl dinlerden göwresini çeken muslime. Çyn Hudaýa teslim, we ma kâne minel müşrikin, müşrik kafyrlardan-da däl diýdi. Ybraýym aleyhisselam şeýle bir pygamber. Ybraýym aleyhisselama kim ýakyn? Ybraýym aleyhisselama iňki ýakyn aňyrbaş inne awlennâsi bi Ibrahim aňyrbaş Ybraýym aleyhisselam ýakyn kim? Lellezine tebauhu. Olar ki şu Ybraýym aleyhisselam yzyna düşdüler diýýär. We hâzâ nebiýýu diýýär. Şu biziň pygamberimiz hemme kişiden beter şoňa ýakyn, wellezine amenu diýýär. Biz eger mu'min bolup, Ybraýym aleyhisselamyň etigadynda, imanynda bolubilsek, biz hem şoňa ýakyn boljak. Onsoň Rabbimiz Allah tebarek we taala şu üç däne diýanat iddia etýän jamatyň arasynda indi sada sözüni ýüzlendirip dur kimlere? Beni Israililere. Şu ýahudiler iki şu sada ýaşap gelipýärler, şola Awal pygamberimiziň geljeninden habary bar, zadyndan habary bar. Ozal ýöne at üçin, abraý üçin, şöhret üçin haka hak diýibilmän boldy. Iňki ýaman ýeri ştaşyň. Men ömrümde iki däne gaýratly adam gördüm, heniz ujra adam göremak ýöne haka hak diýmeklikde. Bir wagtda hop şu ýaňky dawat tebligiň içindedik. Soram hulasa bolarymyz gürrüňler döretdiler. Oň hulasa olardan jyda bolmaly bolduk. Goşa suratynda bar ahym, zähmet çekip hulasa bir gün Kümüşdepede, bir gün Hojanepesde, bir gün bar ahym Omçalda, bir gün ýene bir ýerde hepdäň ýedi günden alty gün jelese goýardyk. Bir gün obada, bir gün ol obada, bir gün ol obada. Ol üç günlügimiz-de bir wagt öýläk, bir saat beýläk, bir saat beýläk bolýar. Ozal üç günlügimiz bir saryp, şonda bir mekana eltdik. Onsoň şo hüjre, dos-oglan zat. Onsoň şonda oňam bi daş-töwerekdäkileň gürrüňi köpeldi onsoň. Ymam şuňa deň gurup, oňa deň gurup, muňa deň gurup, garaz şo biziň üççüligimizi aýtjak bolýarlar. Onsoň ol hüjräň eýesi dos-oglan-a daýaw oglan. Men näme bolsa men dun diýýär. Tüwelemeden durdy özi. Onsoň şo zady biziň ýanymyzda bir däne ahun aga bar, dos-oglan, dos-ýar, owaldan dos bolup gezipýäs. Ozam şonda tehdit yzyndan gorkuzgy gelme geldi-da. Gorkuzgy geldi soram, falan boljak, falan boljak. Aý, tutup äkitse-de häki damaly, öldürse-de öldüramaly. Oňa hüjräň eýesi men ölmän teýýar diýdi. Näme bolsa şo bolsun, men ölmän teýýar diýdim men. Emma şol dos oglan iki ahun owal bir muddat biz bilen gezipýär, merdi-merdana bir kep aýtdy şo. Ölüm bolsa dos men ýok diýdi. Şo ýok diýip-de gideni. Fakat salamaleýkimiz bar, digil öwürmedi biziň ýanymyza. Ölüm bolsa men ýok diýdi. Merdi merdana näme şi? Lagyl haka hak diý, dogra dogry diý aga, dogrusy diý zaten. Merdi merdana. Ölüm bolsa men ýok diýdi. Şoň şo gideni, ondan bärde ha ýolda salamlaşýar. O-da ýamanlap berenak indi yzymyzdan. Bir näçe o birinde ýa düýnöňňin habar gelip gitdi-de. Şu gürrüňler iki arada sen şu wagt ara çüwür diýip gürrüňde. Onsoň Nuretdin men biri bilen gürrüňdeş boldum diýýär-de. Onuň şu şeýle, şu form şeýle. Onuň ýör gideýli Amanlahunyň ýanyna. Onuň o-da bir lap çyndan bir kep aýdypdyr-a. O näme aýdypdyr bilýäňmi? Men Amanlahunyň aýtýan şu gazýaňda hakynda haklygyny bilýän, ýöne nebsime berip bilmän dur diýipdir. Şoň aýtýanyň dogrulygyny men bilýän, baramda-da maňa-da bir kepler aýtjak, meň nebsime ters gelýä, men bu wagt barsam hak hak diýip biljekkä, men barjakkä şu wagt diýipdir. Nagt merdana aýdypdyr bilýäňmi? Men şoň ikisine sargyt iberdim şoňa. Sargyt iberdim ki, şoňa aýt doga etsin, Ýa Alla, maňa towfyk ber haka taby bolaýyn. Ýa hak bilnenden soňram taby bolunýar, emma nagadarha wagt bolýar, hak bilip durup basyrylýar. Nämeden üçin inerlekim Kuran öňümizde, ad üçin, magam üçin, mensep üçin, riýasat üçin, şöhret üçin we haty hesadet üçin. Hesadet äwwelin günahy asman we zemin. Asman ýeriň awwalky günäsi näme? Tekepbur bahylçylyk. Şu tekepbur özüň ulakan saýmaklyk ýalan aldatýar. Bahylçylyk etdirýär. Asmanda Allaň gapysyndan kowdurdy iblisi. Iblis ýeke bar ahym, Tawus melaika adyny aldy. Şu bahylçylyk, şu tekepbur, men diýmeklik Allatagalaň gapysyndan kowdurdy. Ýeriň ýüzünde näme etdi? Awwalky gan ýeke döküldi, nämeden döküldi? Şu bahylçylyk, tekepbur, meňki bolmaly, näme oňky bolmaly, näme men bolmaly däl, näme aýalyň oňky bolmaly, meňki bolmaly-la. Şu tekepbur, bilýäňmi? Onam şu taýdan geçenki jelsede aýtdym, şu botda biz özümizi beter habardar bolmaly. Bizäki şu wagt biz gawy, geljekde teleke bolmaýly. O bizäki teleke adamdy, geljekde gawy bolmasyn. Her gaýsy agym dönüm adamçylyk bilýäňmi? Adamçylyk şundan Pygamber aleyhisselam diýýär, Ahbib habibeke hawna ma eý bagideke diýipdir. Dostuň bilen şeýle bir dostluk et diýipdir ki, geljekde duşman bolsa bolan bol diýipdir. Ýöne hemme syryň aýdyp, zat edip, hemme zadyň ýok. Bir saklamaly zatlar bar, hususy zatlaryň bar, aýtmaly däl hiç kime. Erteki gün ýüzüňe gyýyşyp beräýerler. Onsoň duşmanyň bilen-de şeýle bir duşmançylyk et, şaýat geljekde dost bolsun diýipdir. Ýöne näme delil, teleke-de gawy bolaýýar, gawy-da teleke bolaýýar, bilýäňmi? Onsoň şu taýdan biz öz wujudymyzda haka hak diýmekligi öwrenmeli. Dogra dogry, aga, şu dogry şu. Welin ki edip bilmeseň, bolýarmy? Emma dogra dogry diýip-de sen dogryň ugruna gitmeseň, inälekeň, şi mebguz, gaýryl magzub aleýhim diýýäň-ä. Allaň gahar-gazabyna duçar bolupdyrlar. Näme diýip? Bilip etmäpdirler. Bilip taby bolmapdyrlar. Bilip durmapdyrlar. Bilip ygrar etmäpdirler. Lagyl, haka hak diýseň-de, ýene bir ulakan döwlet. Ve iz vaadna Musa arba'ine leyleten thumma ittehaztumul ijle min ba'dihi ve entum zalimun. Beni Israillere Allah Taala beren nygmatlaryny ýatlaýar dany. O bir aňyrda 2000 ýylda aňyrda da pygambermizden aňyrda şeýle. Belki 4 3000 ýyl bar ondan kärräk aňyrda. Olary ýatlamasy näme? O wagt pygamber wagtynda ýaşap ýören ýahudilik ola däki. O Musa aleyhisselam wagtyndaky bolup geçen gürrüň. O geçenlerine edilen ýagşylyklary Allatagala oglan-uşaklara minnet goýupdy. Şol oglan-uşak-da şol atasynyň, enesiniň zadyna buýsanýar-da. Biz şeýle, Towrat biziň kitabymyz diýmäpdirmi şola? Diýipdirler. Musa aleyhisselam biziň pygamberimiz diýipdirler dämi? Şo şeýle boldy, beýle boldy diýip. Hatda pygamber aleyhisselam wagty Medinä gelende şola Aşura ýaňky Mäherrem aýyň ony güni arada tutýarlar. Näme üçin tutýarsyňyz? Onda şu gün mübarek gün. Näme mübarek gün? Hezreti Musa aleyhisselamyň derýadan, ýagny derýaýy Sorkdan, Golzomdan nejat tapan güni diýýär, bilýäňmi? Şoňa yftihar ederler. Misal, Rabbymyz Allah tebarek we taala şolara şu awalky geçenlerine berlen nygmatlary ki şu gün şoňa yftihar edip, olara ýehudi diýip, musewi diýip, Nämäni? Erbeine leýle, 40 gije Musa aleyhisselam gelipdir, gelip-de, ýagny Kuny, şo ýurt ýaly tamam ýer ýurt, parahatçylyk, hiç duşman ýok onda. Külli Ferowun şu leşgeri bilen, bar ýogy bilen bir däne adamsy galmany hemmesi heläk boldy. Hiç zat ýok onda. Ýurt kimiň kişileňki, mülk kişileň kişileňki, patyşalyk kimiň kişileňki, hemme zat iýjekmiň, içjekmiň, ýermi, ýurtmy, menzilmi, sahtyman, hemme zatlar kişilere galypdyr. Gyzyllarmy, kümüşlermi, her näme bolsa şolaňky bolupdyr. Onsoň Rabbimiz Allah tebarek we taala şo tekşirişini nygmat berýär. Hom ola Hazreti Musa aleyhissalama diýipdir ki, ýa Musa, indi elhamdülillah dünýämiz-ä boldy. Biz kyýamatymyzy gaýgy edeli. Bize şerigat hökümlerini aýtsaň. Hudaý Taala nämeden razy bolýar? Nämeden narza bolýar? Halaly nämemiň? Haramy nämemiň? Näme nämesi? Bize sen aýtsaň, biz-de şoňa taby bolsak diýýär. Şeýlemi hawa, Rabbymyz Allah tebarek we taala Hezreti Musa aleyhisselam bilen şonda Malahym wäde häk etýär, şo suratynda 40 gün Zilkada we Zilhajja diýýär-de. Ýaňky haj aýy bar-a Zilhajja. Ahyrky şol awalky on günde bar. Gurban aýy bolýar-da. Gurbanyň aýynyň awalky on güni, ondan öňçe-de Zilkada aýy, şu kamyl 40 güni bar ahym Hezreti Musa aleyhisselam şo tada bolmaly bolýar. Öňçe bir aý Allah tebarek we taala wada goýýar. On bir aýda Hezreti Musa arada tutupdyr, agyz açypdyr. Ýene-de on gün Hudaý üstüne artdyrýar. Şo soňra 40 gün kamyl bolupda Hezreti Musa aleyhisselam şo tada näme etýär? Allah taala kepleşýär. Kitap berilýär, şerigat berilýär, zat edýär, goşa toruny näme etýär? Bärik alyp gaýtýar. Emma şi alyp gaýtmazdan öňünçä näme bolýar? Şu 40 günüň içinde bir gürrüň döräpdir. O-da näme? Samiri diýen bir adam bar şonuň arasynda. Bir senetger adam. Mujesseme-saz. Höwri işini ökde. Ozam şol şol feraunylardan, gyzyldan, kümüşden, aňry-bärden üýşürip daşan galan mallardan bu bir däne ardana bejerýär. Ardana bejerýär. Ardana bejerip-de, Hezreti Jebraýyl aleyhisselam bir wagtda bir mämuriýetden çykyp gelende, galyben şo derýadan geçmeli bolanda, şo bir mämuriýetden çykyp gelende, şonda şoň atyny görüp tanyp-da, şoň toýdugynyň aşagyndan bir penje gum aldy diýýär-de. O bir has bir mahluk, Atda bir has bir mahluk, şonda bir has gözel täsir goýupdyr, şo bir penje gumy-da ýaňky ardanaň içine oklap-da, hulasa bir ardana mollamana durýar-ow, gygyrmana durýar. Musa aleyhisselam beýle gezipýär. Harun aleyhisselamy Musa aleyhisselam näme etýär? Özüne janyşin goýýar. Ýa Harun uhlufni fi kawmi we la tettebi' Hawa. Meň yzymdan şeýle-şeýle hak edersiň, sen Malahy meň halypam bolarsyň. Ol şu wagt yslah ederdiň, mufti zadalaryň yzyna düşmerdiň, şeýle-şeýle. Hop, bolýa. Musa aleyhisselam o taýda ybadatynda kitap alyp biýär, tälim alyp biýär. Bu taýda bula-da öz gowumyna rahatlyk ýaşap ketmeýär. Harun aleyhisselam-da bulara hulasa ondan, mundan, dinden, diýanetden bamyş zamanda bamyş öwredip gelip biýär. Gelýär, Samyryň gürrüň döreýär şu taýda. Onsoň gelýär birden ardanany şu suratynda molatýa goýaýar. Bir tefsirinde şeýle gelýär. O bir tefsirinde näme gelýär? Ýok, şi fakat senetgeri edipdir, senetgeriň üstünden bir geň ardany bejerip, şunlara has bir suratynda adamlara märefi edip barahym, nauzbillah, hada ilahukum we ilahu Musa fenesiye diýipdir. Şu siziň ma'budyňyz, şu siziň Rabbyňyz, geň zatmyşdyk-da, şoň bolup duran ýagdaýyndan hiç kim bilmäpdir, bu näjir zat. Şu Hudaý, Hudaý diýýäňiz-a diýipdir, Allah diýýäňiz, Elahymyz diýýärsiňiz, ine derýany ýardy, Ferowny nabut etdi, size nejat beren hada ilahukum we ilahu Musa diýipdir. Şu şo elah, elah diýenler şu ine kim özüň kökedip du, ýene bir zat etdi, şo tada gelip bular näme etdi aldaýar. Onsoň şondan Hezret Harun aleyhisselam görüp dur-da, şeýle şeýle gowum gomrah bolup barýar. Bu-da Hezreti Harun aleyhisselamyň halyfa, Hezreti Musanyň halyfasy dawat bermäne durýar. Şeýle şeýle ýa kawm, eý meniň kowmum. Ve lekad kâle lehum Harun min kawlu, min kawm ýa kawm inni şeýle şeýle men Hudaý Tagalaň pygamberi. Hawa. Ve lekad kâle lehum Harun min kawm ýa kawm ittebi'uni eý kowm meniň yzyma düşüň. Meň aýdanyma gulak asyň, muň aýdanyny etmäň, mufsitligiň yzyna düşmäň, beýtmäň, şeýtmäň, kän aýdyp diýipdir-le, ahyr olar näme diýdiler? Galu, Harun aleyhisselamyň mukabylyndaky duran musewiler aýtdylar diýýär, Len nebreha aleýhi akifin hatta ýerji'a ileýna Musa. Biz näle kim şunda daşyny tawaf edip otyrys, şu taýda etikaf edip otyrys, Şo Hudaý diýenler şu bolmaly, şijire şijire, tam Musa öwrülip gelmese, biz diýdi diýe mundan el çekmeýäs diýdi. Biz ştada şuň ýanynda bar diýdi. Onsoň şondan şol milletden nagadar halary şol ardana peresti, gusale peresti şoň daşynda tawaf edip, zat edip, şoňa ybadat edip, häki biziň Hudaý diýýämiz şu bolmaly-ow diýip, şo suratynda bar ahym, şoňa ybadat etmän durdular diýdi. Onsoň ta ki aňyrdan Hezreti Musa aleyhisselam gelýär dagy. Gelýär kän adam 70 müň nefer diýip gelýär. 70 diýenleri Kuranyň dilinde, arap dilinde bir köp jemaat diýen. Köp millet bir adamyň daşynda ýene gelýärler. Köp millet bir adamyň daşynda gelýärler. Otam şonuň şu aňyrdan gelişine gaty Musa aleyhisselam gaharjaň diýýärler. Musa aleyhisselam gaharjaň adam diýýär. Gyzym turak Gaharjaň adam iş diýýärler. Onsoň bir tarap. Hezreti Musa aleyhisselam doga edipdir, Ýa Allah, men bir gaharjaň adam, meni näme pygamber etdiň diýipdir diýýär-de. Men bir gaharjaň adam, ýa Allah, meni näme pygamber etdiň diýende, onda sen näme bolsa menden görýäň diýipdir diýýär. Sen näme nygmat bolsun, haýsy bir zat bolsun, şo Allah etdi diýip dur diýipdir. Şu şo taýdan Hudaýdan şo gylyň beter gawurtdyr diýýär-de. Ha, günä kynçylyk gelse, bela gelse özünden görmeli. Ýöne näme gawulyk bolsa, sen bir her bir nämet gelse, sen Allahdan görýäň. Hudaý Teala şondan soň beter söýüpdir. Onsoň şondan soň aňyrdan gelşinde orda bir köp millet adamlar şuna dur. Ýa Allah bu näme? Şondan awal başda kim başyny tutmaly? Hazreti Hazreti Harun aleyhisselam ýüzlenýär. Ýa efe asaýta emri? Ha, sen meň diýenimi etmediňmi? Alla tettebi'an. Näme elinden gelmediň? Näme etmediň? Näme şeýtmediň? Şoň gelşine bar hem sakgalyndan tutup, saçyndan tutup bar süýremän durýar. Gaharjaň adam işte olam. Ha. Onsoň şonda la te'huz bi lihýeti ýebne ummi diýýär-de, Eý, enemiň ogly diýip aýtdy, dogany ýogsam. Enesini orta getiripdi, enemiň ogly diýýär-de, sylap. Kale ýebne ummi la te'huz bi lihýeti Eý, enemiň ogly, eý Musa, meniň sakgalymdan tutma, we la bi re'si, saçymdan-da, kellämden-de tutma. Inni farraktu, inni, men gorkdum, en tekule farrakte beýne beni Israile we lem terkub kawli, men gorkdum ki sen, hawa, seň aýtmaklygyňdan, inäliki men size bölek-bölek etdim diýipdi, men şondan gorkdum, men bulara aýtmaklygy aýtdym, diýmekleri diýdim, emma bular meni öldürjek boldular. Şu bolmanah meni darajak boldular, men-de gördüm aýdanymdan peýda ýok, şondan üçin diýýär, menden soran zat diýip bilmedim diýýär. Seň bir jaýgaň bar, mugyýetiň bar, şahsyýetiň bar. Onda sen şo zady aýtmaklyga saňa bir çem bar. Hezreti Harezam bolsa aýtdy, bilýäňmi? Bakyka aýdanyna gulak asmady, näme etdi? Sowuldy kenara. Goşuldymy? Goşulmady, bilýäňmi? Onda şo taýdan biz-de şu günki bedgatlara haýsy bir günäkärçiligiň mukabylynda aýdybiljek bolsaň aýt. Garşy durup biljek bolsaň garşy dur. Görýäň aýdanyňa gulak asjak ýaly indi. Bular tüýdürip ýatyr-la seni. Urup ýatyr-la seni. Bolmaz ýagdaý boljak. Tüýjek we aýt-da sowul kenara. Goşulmaklyga asyl ejaza ýok ýani. Fezaili Amalyň Kysmeti Tebliginde üçlenji hadysynda Awwala ma dakhala naksu ala beni Israil Pygamber Hudaý näme diýýär? Awwalyn kemçilik ki beni Israillere geldi. Şolaň diýanaty dargamadan çürin. Şolaň diýanaty zeýif bolmadan çürin. Şolaň awwal diýanatynyň dargamaklygy nirden başlady diýýär. Awwala ma dakhala naksu ala beni Israil. Awwalyn kemçilik ki beni Israile geldi. Ennehu kana rajulu yalqa rajul. Bir birini görerdi diýýär. Ha, oňam görse sigar çekip otyr. Mysal urýan da. Çilim çekip otyr. Arak içip otyr. Çirek çekip otyr. Namaza baranak, namaz okaýanak, sakgalyny tirýär. Bet hijap gezipýär, bihijap gezipýär. Üçür berenak, zekat berenak. Şu bolup duran günäkärçiligi görende, feýekulu ýa haleý falany ittaqin Allahdan gork. We da'ma tesna'u bihi, bi etýän işi näme günä bi, el çek diýip aýdardy diýýär-de. O-da awwalyn kemçilik nirden başlapdyr? Aýdardy diýýär, el çek diýip aýdardy diýýär. Tuma soraman tuma ýelkahu minel gad ertir ýene görýärler. Ertir ýene görýärler. Oglum, şuň bir teswirini getirjek bol. Teswir gitdi oglum.